السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we taala taat we ibadatlaryňyz, haýyr dogalaryňyz, ihsanat we mähebbetleriňiz daşdan ýakyndan Hak Resulullah aleýhissalatu wessalamyň şirin ýaşaýşyna we almaly derslerine şirket edip istifade ederis diýmegiňiz Allah Taala hemmäňizden kabul edipde diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun inşallah. Päk Allah öýleriňize bereket, mähebbet, ulfet, watanymyza emniýet, abadanlyk, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirlik ittihadyndan beýik Allah aýyrmasyn inşallah. Ynsanyň ulakan ynsanyýeti, şahsyýeti, buzurgwarlygy, adamkarçiligi nämäň üstünde? Biri dogruçylygy, sadakaty. Bir dört-bäş dagyga bir mukaddama Şuňky Resulullaň ýaşaýşyna hökmän gerekli gürrüň. Adam dogruçy bolsa, är-heleýiň arasynda, bilýär şi äri hiç aldamaýar, ýa zenanasynyň ýalany ýok, ýa ene-atasy aldanak, ýa bir ene-ata hoşda ogul-gyzy aldamasa, dogruçy bolsa, sadyk bolsa, ýa bir hemkar, Çi işde, tijaratda ýa edarajatda, döwleti we şahsy zatlarda ynsan sadyk bolsa, dogruçy bolsa, şonuň bir gowulygy bolýar, şonuň bir şahsyýeti, buzurgwarlygy, ululygy bolýar. Emme allançy bolsa ýa ýalandan kepleri aýdýan bolsa, Ol ýigrenji, adamyň gözünden gaçýan, ýokumsyz, ynsanyýetden pes bolup, ynsanyýetden düşüp, şony hulasa ýigrenilýär-dä şol adam. O-da näme? Ýalan. Töhmet. Bilip duha şoň şo jüre dädigini. Emma ýalandan-da bir kep aýdýar-da. O beter içiň ýakýan zat-da. Ussat şägirdiň arasynda-da şeýle, ogul-gyzyň arasynda-da şeýle. Hamany bilýär-de şägirdi allap dur. Şägirdiniň bir eden işi bar, bir ussat ýa bir ene-ata ogul-gyzynyň bir eden işi bar, ýa öz şek etýär. Emma ogly ýa gyzy şony allaýar, ýalandan bir kep aýdýar. Oňam äri ýa ene-atasy ýa ussady ýüregi ýanýar-da. Hulasy ýalan diýen zat, bu ýalandan bir kepi aýtmak, ýa bilmän aýdýar. Ýa şoň tersidigini bilip durup ýalandan bir kep aýtmak adamyň içini ýakýan zat-da. Hemme kişi muny gowy bilýän zady. Ondan çürim Pygamberimiz aýdypdyr, Eý jemaat! El-kizbu mujanibul lil iman, rawahul Beýhaki. El-kizb mujanibul lil iman. Ýalandan bir kepleri aýtmak, ýalandan bir işleri etmek imana baraberdir. Ýagny iman bir gapdalda, ýalan bir tarapda, imanyň içinde ýok diýdigi-de. Adam ýalana öwrenmek, allamany öwrenmek, biderek kepleri aýtmany öwrenmek bi mujanibul lil iman, imanyň o tarapynda diýipdir. Tarapa mukabelinde, imanyň içinde däl diýipdir. Ahyrkyja mäkäm delilini aýdaýyn, o hem inşallah pygamberimiziň ýaşaýşyna girer, o hem bilersiňiz, bä ýagşy mahalky aýdylýan gürrüň gerekmişdik diýip. Eý jemaat! Şaýat hemmäňiz okuýan bolduňyz, Kurany Kerimiň awwalin surasy näme? Sure-i Fatiha alham ola belli. Ikilenji sahifesinde Sure-i Bakara, Elif Lam Mim, Zalikel kitabu la raybe fih diýip başlaýandyr. Ohm o üçülenji sahifä gireňde mynafyklaň gürrüňi bar. Mynafyk kim? Içi harap, daşy owadan. Içinden imany ýok, daşyndan musulman. Hop, eý jemaat, Allah Taala näme diýýär? Ve lehum azabun alimun bima kanu näme şoň ýeri? Yakzibun. Ve lehum azabun alimun Bima kanu ýekzibun. Şu mynafyklara bir ahyr azap bar, şolar ýalandan aýtýanlyklary sebäpli. Mydam ýalandan aýtýarlar-da şolar. Ýalandan-da bir zat aýtsa adamyň içi ýanýar-da, adamy narahat etýär. Geleýli indi Hak Resulullahyň ýaşaýşyna. A'lenen nefirul ammu lil huruj li gazwati Tabuk febelaga adedu men haraja ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem selasune elfe. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam 61-lenji ýaşynda ýagny Medinä barandan 9-lanjy ýyl Rejep aýda Tabuk jeňine gaşyn ugramaly bolýar. Indi şu gün ugramakçy bolup Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam ugraýar. Elam etipdir jarçy Pygamberimiz hemme zady şaý tekmil ugrajakdan we hemme kişide ugramaly pygamberimiz bilen diýip. 30 müň sahaba Mekgeden, Medineden we arasyndaky goýun üstünde çarwada we şäherden üýşen musulmanlar 30 müň nefermişdik şonda. 30 müň musulman sahaba Hak Resulullah aleyhissalatu vesselamyň farmandehisi bilen Tebuka gaşyn müň kilometr azm we kast edip ugramakçy bolmaly. Tä İmperatoriýa Ruma gaşyn ugramalylar. Şi dokuzlanjy hijride, gowy dikkat ediň, bäşilenji hijride, ýagny şundan dört ýyl mundan ozal Jeňgi Ahzapda musulmanlar 3000 nefermişdik. Näçe? 3000 nefer. Mekke fetih bolanda musulmanlar, ýagny şu 61-lenji ýaşynda da pygamberimiň 56-lanjy ýaşyndaka Musulmanlar 3000 neferdi. 60-lanjy ýaşda Mekgäni açdylar. Onda 10 müň neferdiler. 61-lenji ýaşa ýetdi. Indi näçe boldy? 30 müň nefer boldy. We 62-lenji ýaşynda Pygamberimiz haja gitýär, onda 140 müň nefer bolýarlar-da. Gaýta aýdaýyn. Pygamberimiz 65-66 ýaşynda musulmanlar 3000 nefer Jeňgi Ahzapda. Pygamberimiz altmyşlanja ýaşa ýetende, Mekgäni açanda on müň nefer sahabalar. Şondan birje ýyl soňram Jeňge Tebuka 30 müň nefer bolup gitýärler. We mundan-da bir ýyl soňram 62-lenji ýaşynda 140 müň nefer sahaba Resulullahyň ýanyndan Lebbeýk Allahümme lebbeýk diýip gygyryşýarlar. Azajyk wagtda müň-müňden artyşyny gözle. Islamyýetiň nury we berekedi dünýäni alyp barşyny gysgaça düşündirdik. Hulasa, Hak Rasulullah aleyhissalatu vesselam Tebuka gaşyn ugrapdyr. Tamam taksimbendi edipdir. Baýdaklary, perçemleri bir topar sahabalaryna bölüpdir. 30 müň sahaba. Bir gonup bir düşýänçä, bir ugraýança özi bir işde. Bir ýeri gonyp bir gonýançaly yzy gelýänçä, ahyry gelip gonýança özi bir kän zatda. Utubusa jaýlanmaly däl-de, düýe bilen gitmeli. Iki nefer, üç nefer, dört nefer, bäş nefer, on nefer, on bäş nefer, on sekiz nefer bolup bir düýäni bölüşip gitmeli. Westahlafa Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem alel Medinetil Munawwara Muhammed ibn Muslimetil Ensari radiyallahu anh. Ohm Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Medine-i Münewwerede Muhammed ibn Muslime diýen bir jawan medineli sahabany Medinä goýupdyr. Sen Medinede men gelýänçäm müdiriýet edip saklarsyň. Uzurly bolup galanlar bar, musulman zenanlar bar, çagalar bar. We birniçe mynafyklar bar galygly Medinede. We hallefe sallallahu aleýhi we sellem Ali ibn Abi Talib radiyallahu anh ala ehli beýtihi. Hezreti Ali Murtaza radiyallahu anh jawan wagty, daýaw wagty, mert wagty 33-34 ýaşyndamyş şonda Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam maslahat bilipdir Hezreti Ali radiyallahu anh'y Medinede goýmaga. Ýagny jeňge Tebukda Hezreti Alyny Resulullah äkitmeýär. Emr etýär, sen galmaly Medinede diýip. Hezreti Alyýa aýdýar, sen meň içerimi we öz içeriňi saklarsyň diýýär. Enelerimiz Ummahatul Mu'minin Hak Resulullahyň içerisini saklamana Hezreti Ali razyýallahu anha buýurýar. Ohm jeňge Tebuk gaşyn Urdun we Misriň Çölüne gaşyn ugramakçy bolýarlar. Müň kilometr. Fe-arjafa bihil munafikun. Içi harap, daşy jäjek, içi möjek adamlar derrew gürrüňe salypdyrlar muny. Hezreti Alyň galanyny. Eý jemaat! Eý musulmanlar! Eý jawan dost! Adam içi harap bolsa hiç wagt agzyndan gowy kep çykmaz. Derrew zaýlamaň ugrundadyr. Adam içinde näme bolsa, türkmen aýdýarda adam alasy içinde, heýwan alasy daşynda diýýär. Heýwanyň hol alalygy bellidir. Ala sygyr, sary sygyr, gara sygyr ýa beýleki heýwanlar. Adamyň alasy içinde-de, ýöne bir fursatle gelende jydamany içindäki hafany daşyna çykaryp başlaýar-da. Gap diýýäniň öz içindäkisini syzýar-da daşyna. Mynafyklar derrew gürrüň tapypdyrlar-da. Näme diýipdirler? Mä hallefahu illa istithqalan we tahfifen minh. Derrew gürrüňe salypdyrlar. Görýäňmi diýipdirler. Hezreti Alyny gowy görensoň, öz damady bolansoň, öz ballysy içerisi bolansoň, muny äkitmedi-ha diýipdirler. Ölermika diýip, şuňa agram salmajak bolýar diýipdirler. Heý jemaat! Biderek adamyň yzaly kesinden gaçyp boljak däl-ha. Eý jemaat! Ýogsa şo mynafyklar-da bilýä, hatda şeş mahal musulman kafir dünýe bilýä şony Hezreti Alyny şondan çürim goýmadygyny pygamberimiz. Ýogsa şehit bolmak, jeňde zähmet çekmek Resulullahyň-da isleýän zady, Hezreti Alyň-da isleýän zady-da. Onda-da şuny gürrüňe salypdyrlar-da. Biderek adam biderek bolýan haşa. Biderek adamyň dilini baglap bolmaýanmyş. Aýdylyp beren kefi özde. Ma hallafahu illa istithqalan we tahfifen minh. Görýäňizmi diýipdirler. Muhammet öz körekenini goýdy-ha diýipdirler. Aleyhissalatu vesselam. Şol agram salmajak bolýar, şoňa ýük bermejek bolýar-ha diýipdir. Sözläbilseň ýagşy sözle, halk ýamanyň bizardyr diýýär Magtymguly işan. Sözläbilseň ýagşy sözle, halk ýamanyň bizarydyr. Ýo o biderek adam bu zatla gulagyna girmeli däldir. O mydam näme etmeli? O mydam daş oklamalylar, hat. Ol gün bir ýaşuly aýdýar, bir türkmen ýaşuly, Ahunjan diýýär, mana kepa. Ahunjan könelerimiz aýdypdyr, suw akar, daş galar diýipdirler diýe. Suw akar, daş galar diýipdirler diýe. Myzahym adam daş atar, emma daşyň gitýän ýeri ýokdur. Ýöne ol myzamçylygyny oklap galýar-da. Emma suw, akar suw o älem-jahana hemme kişiň geregidir. Magtymguly işan aýtmaýarmy, Akarda suw bolgun ýa öserde ýel bolgun diýmeýärmi? Älem-jahana halkyň ýetirdedir, adamlara bähbidiň, peýdaň ýetirdedir diýdigi-da. Akarda suw ýa öserde ýel bolgun diýmeýärmi Magtymguly işan? Emma myzahym daşyn atmaly myza mydam. Türkmen gowy aýdýa-ha. Suw akar daş galar ahunjan diýe geçen hepde bir ýaşulyň biri aýdýa. Suw akar daş galar. Boýun almaly zendigide myzahym adamyň yza berýän adamyň dili bada. Göreýli yzynda näme gürrüňler bolupdyr. Derrew Hezreti Alyýa bir kep barypdyr. Hem jowan, hem pälewan, hem mert. Biter gaty degipdir Hezreti Alyýa. Indi Medinede galdy. Iki aýlap gözleşip galmadylar. Mynafyklaryň yzaly kefini göterip. Näme etjegini bilmäni Ulkan töhmet da şu gürrüň ha. Ýalandan bir zat aýtyp goýberýärler-de. Nahat adamy içini ýakýar. Nahat narahat eder şo muga. Gadym bir hekimden sorapdyrlar-da, ýer göňden agyr zat barmy diýipdirler. Ýer göňden agyr zat töhmet-dä diýipdirler. Bir adama ýalandan bir kep aýtsaň, göňden agyrdyr adama diýipdir. Üstüne aý gün ýyldyz gaçsa gowudyr, emma adama töhmet gaçmasyn, ýalandan bir kep aýdylmasyn diýipdir. Hulasa Hezreti Alyýa bir kepe bir gaty degipdir. Näme etipdir oňa? Derrew ok ýaýyny, tir kamanyny, şaýyny, gylyjyny hemme zadyny alyp tä ölinçä goç ýigitden ýaý bilen kaman gitmezmiş diýýär Magtymguly işan. Derrew pählewan adam atyny münüp hemme zadyny taýýarlap Hak Resulullahyň yzyndan kowupdyr. Goşunyň yzyndan ýetmeden çürim. Näme? Pygamberimiz muny mynafyklar aýdyp otyda, pygamberimiz Hazreti Alyny ýöne zat gorkup goýdy, işletmejek bolup, agram salmajak bolup goýdy, şu kep gat diýipdir. Hulasa hemme zadyny alyp gidipdir. Näme diýip hemme zadyny alyp gidipdir? Pygamberimiz bir wagt pygamberimiziň ýanyna baranda, aý bolýa sen-de gidaga diýse, yzyna öwrülmeli bolsun, şu durşuna gidibermeli bolsun. Hatta eten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve huve sallallahu aleyhi ve sellem nazil. Hezreti Ali kowupdyr aty bilen hemme zady tekmil mücehhez. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sahabalar bilen bir ýerik gonup, bir ýerik düşen wagtymyşdy. Baryp Peygamberimiziň ýanyna barypdyr. Hemme kişi heýran galypdyr, Hezreti Ali geldi. Belli bir habar bilen gelendigi. Aham Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama aýdypdyr, Ýa Nebiýallah, za'amel munafikune enneke innema hallafteni li'enneke istasqalteni we tehaffefte minni. Ýa Resulullah, munafyklar maňa ezýet berýär Medinede diýipdir. Yzaly kepleri bar diýipdir. Sen maňa agyr ýük ýük urmajak bolup, maňa ýeňiltjek bolup, uzak kynçylyklar çekdirmejek bolup seni goýdy-da, sen bir ballysy bolansoň, körekeni bolansoň seni goýdy-da diýip, maňa hewre gaty degýär diýipdir. Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam dürdäne seçmäne durupdyr. Fekale sallallahu aleýhi we sellem Kezebu Mynafyklar ýalandan aýtýarlar muny diýipdir. Walakinni hallaftuka lima taraktu warai. Farji. Mynafyklar ýalandan aýdýarlar diýipdir. Içi daşy bir däde olaryň diýipdir. Men seni içerimden çürim goýdum diýipdir. Kän uzak ýoly içerime, sen özüňde hem köreken hem ballysy bolansoň, Resulullah aleýhissalatu wessalamyň seni öýde hem öz içeriňe we hem öz içerimden çürim goýdum diýipdir. Sen yzyňa öwrül diýipdir. Afala tarda an takuna minni bimenzilati Harun min Musa illa ennehu la nabiyya ba'di. Feraja'a radiyallahu anh ilel medinetil munawwara. Eý Ali diýipdir. Sen razy bolmaýaňmy? Hoş bolmaly-ha sen diýipdir. Bilýäňmi, Hezreti Musa Tur dagyna gidende näçe günläp kimi ýerinde goýdy? Dogany Hezreti Haruny goýdy. Hezreti Harun-da pygamber-da. Tä öwrülip gelýänçä Haruny öz ýerinde goýdy. Harun-da pygambardy, Musa pygambar-da pygambardy. Seni men öwrülip gelýänçäm ýerimde goýýan diýipdir. 50 gün, iki aýlap wagt geçjek, men Tebukdan öwrülip gelýänçäm. Edil Musa pygamber Haruny goýşy ýaly, men-de seni öz kowumymda, öz içerimde goýýan-da diýipdir. Ýöne menden soň pygamber-a ýok diýipdir. Ýöne şol Musa pygamber Haruny goýşy ýaly, men-de seni goýýan, tä öwrülip gelýänçäm meň ýerimde otur diýipdir. Oňam Hezreti Ali razyýallahu anh yzyna öwrülip Medinede oturypdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselamyň içerisini we öz içerisini saklap. Eý jemaatlar! Ýagny Resulullah aleyhissalatu vesselam Hezreti Ali we belki älem musulmany irşad etipdir. Nämäge? Yzaly adamyň agzyny baglap boljak däl-ha. Bar-da şolary vur-da öldür diýipdirmi? Wah-eý! diýip narahat bolup oturypdyrmy? Bernamasyny üýtgetipdirmi? Pygamberimiz bir zat aýdypdyr, Ol yzaly kepli adamyň yzasyny gulak asma, belki sen bir ulukan iş bitiripdiň, şo taýyn gözüňi tik diýipdir. Meselem, sen ne Kuran okuýaň, ýa hamana şu mejlise gelip otyň bir yzaly kepli adam, biderek adam yza berýär-de, oň yzasyny sen eşitmeli däl. Nämäň beraberine? Bu oturyşygyň berekediniň beraberine. Bu oturyşygyň nurunyň beraberine. Bu oturyşygyň sogabynyň beraberine. Sen Hudaýyň razyçylygyna göz tikmeli, emma ol yzaly adamyň kefine göz tikmeli däl boljak. Pygamberimiz şeý diýipdir, Sen şuňa hoş bol diýipdir. Olaň kepine gulak asmaly däl bolýaň diýipdir. Bolýa gelimdi hesabyna ýeterin olaň diýipdirmi? Diýmändir. Şony zindigide baýat boýun almalylar. On muň ýüzi diýip, on muň dili diýip öz ybadatyňda goýmaly däl. Ybadatyňa mäkäm bolmaly. Kiçijik adamjyk bir zat diýende näme, diýmände näme? Şol adam her jire kep aýtsa-da saňa ýüregi awyba aýtmajagy belli. Şol adam her jire-de bolsa sen guýa gaçsaň eliňden-ä çekmejegi belli. Ol kyýamatda saňa eliňden tutmajagyny goý-ha, gabyrda seň yzyňdan doga etmejegini goý-ha oza berýän adamyň. Şi dünýede bir ýekeje müň tümen garz berjek adam däl-de. Ýöne yzaly kefide aýtyp galýar-da, boýun almaly-da. Suwuň içinde daş ýokmy? Boýun almaly-da. Suwuň içinde palçyk ýokmy? Boýun almaly-da. Mekdep okaýarka Örmät ahun pahyr Allah rahmet etsin, bizi üýşüp, oglançykly üýşüp bize aýtdyrardy, Herja abäst, geläst diýip bize aýtdyrardy. Suw bar ýerde palçyk bar, boýun almaly çäre ýokda. Herja abäst, geläst diýip Köne mekdep ustadymyz Örmät ahun Tahyr pahyr Allah rahmet etsin, hemme oglançyklary gygyrtyp aýtdyrardy şony. Herja abäst, geläst diýip. Suw bar ýerde palçyk bar, suw bar ýerde daş bar, boýun almalylar zendigide. Oň muň kefi diýip, musulmançylygyňa agram salmaly däldir. Ine, Hezreti Ali Resulullah aýdylan kepinmişi. Eh, görýäňmi? Muhammet öz dogan oglanyny goýdy-ha diýip, näme etmeli? Geleli ikilenji Jeňge Tebugyň ýolunda bolan wakyga. Hazreti Abu Zer razyýallahu anh barada. فتوجه الجيش الإسلامي إلى تبوك ولم ينتظر صلى الله عليه وسلم أحدا تأخر Ýene Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam sahabalar dynç alanyndan soň ýene Tebuka gaşyn ugrapdyr. Jeňge Tebukda Pygamberimiz bir sahaba özüniň haly ýok bolsa, ýa düýesi ýaramasa gözleşmeýärmiş. Galan galdy-da. Indi hikmeti fursat ýokdur, wagt ýokdur. Hulasa Pygamberimiz jeňge Tebukda adam gözleşmändir-de. Hatda barýaka Pygamberimize aýdylýanmyş, Ýa Rasulallah, kad teahhara fulan. Palany yza galdy diýýänmişdikle Pygamberimize. Pygamberimiz aýdýanmyş, Da'uhu. Iýeku fihi haýrun feseyulqihumullahu taala bikum. We iýeku gaýra zalik fekad arahakumullahu taala minhu. Ýa Resulullah, palany gijä galdy, iki-üç kilometr galdy-ha yzda diýýänmişdikler. Pygamberimiz aýtýarmyş, zat degmäň. Haýry içinde bolsa, towfyk ýar bolsa, Hudaýdan bir hidaýat üstünde bar bolsa, zanny ýaman, päli ýaman adam bolmasa, Hudaý yzyňyzdan ýetirer şol adamy diýýänmiş. Ýok, çölde galyp, yzyna öwrüljek-de bolsa, ony-da Hudaý siziň başyňyzdan sowdugydyr diýenmiş. Zat degmäň, her kim galsa galsyn diýenmiş. Tebuk jeňinde bolan wakyga şu. Gaýta aýdaýyn. Gijä galýarmyşdyk bir sahaba, Ýa Resulallah, palany yza galdy diýýärmişdikler. Zat degmäň diýýärmiş. Haýry içinde bolup, zanny ýaman, päli ýaman bolmasa, Hudaý oňa kuwwat berer, gelip ýetişer yzyňyzdan diýýärmiş. Ýok, haýry içinde bolmasa, ol galar, ýagny Hudaý siziň başyňyzdan sowdugydyr diýýärmiş. Şu kefi Pygamberimize aýdylýanmyş we Rasulullah da şu kefi jogap berýänmiş. Eý jemaat! Namazda her reketde näme okulýar? Alham okulýar. Alhamda birji däne doga bar. O da näme? Ihdinas siratal mustaqim. Hudaýa bizi ak ýoldan çykarma. Birje şu doga bardy Alhamda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki ýewmiddin. Bir tarap. Iyyake na'budu we iyyake nesta'in. Bir de bir tarap. Ihdina sıratal mustakim. Bir şu doga bar. Hudaýa bizi ak ýoldan aýyrma. Ondan çürim namazda her reketde alham okulýar da. Hudaýa bizi ak ýoldan aýyrma. Hudaýa bizi ak ýoldan aýyrma. Hiç zada aldanmaýyn. Musybatlara, dünýäň kynçylygyna aldanmaýyn. Toýlara we hoşluklara ki adamyň boş atsa adam gülünni, imanyny ýatdan çykarjak bolýar, aldanmaýly. Hulasam her reketde Allahdan dilenýär-de, Ihdinas syratal mustakim. Hudaýa bizi ak ýoldan aýyrma. Resulullah-da aýdypdyr, haýry içinde bolsa, hidaýat üstünde bolsa geler, ýogsa-da Hudaý siziň başyňyzdan sowduryp, goý galsa galsyn diýenmiş. Hatta qile ya Rasulallah kad tahallafa Abu Zar radiyallahu anh. Ya Resulallah Abu Zer de gijä galdy diýipdirler. Hazreti Abu Zer Gifari ir musulman bolan sahaba. Bäşilenji, altylanjy musulman bolan sahaba. Hazreti Abu Bekir wagtynda musulman bolup, ir musulman bolan adam. Alym sahabamyş. Halal haramy höküm etýän sahabamyş. Pählewanmyşdyk. Batyrmyşdyk. Kafirleň arasynda Pygamberimiziň ýanynda musulman bolanda Käbäň düýbüne baryp gygyrypdyr-da men musulman diýip. Özi bäşilenji, altylanjy musulman. Beýle bir batyr sahaba yza galypdyr. Hatta qila ya Rasulallah qad tahallafa Abu Zer radiyallahu anh. Hazreti Abu Zer gijä galdy diýipdirler. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem da'uhu. Fe in yeku fihi hayrun feseyulhikuhu Allahu Teala bikum ve in yeku gayra zalik fekad erahakum Allahu Teala min. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam ýene öňki kefini aýdypdyr da. Zat degmäň diýipdir. Hiç kim yzyna öwrülmesin diýipdir. Eger haýry içinde bolup, towfik ýar bolsa geler öz diýipdir. Eger towfik ýar bolmasa Hudaý sowdugydyr diýipdir. We Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashab bilen ugrapdyrlar öwe gaşy. Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh Düýesiniň ýarasy barmyş. Çöllerde uzak gidip, ýara bolup, ýörüp bilmäni, patanaklap, ýykylyp, sürşüp, oturyp, hulasa düýesi gürrüň tapypdyr. Hezreti Ebu Zer razyýallahu anh gözi ögde bolmaly. Sahabalar ýitipdir gözünden. Görse jeňden galyp barýar. Hezreti Ebu Zer yzyna öwrülermikam? Düýesi ýaramasa näme etmeli? Felemma abtaha aleyh ahaza mata'ahu we hamalahu ala zahrih summa haraja yettebi'u esera Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Berekallah. Görse düýesi ýarajakka, düýesiniň üstündäki ýüklerini düşürip, arkasyna alyp, şir ýaly bolup, çöller ýeke özi ýörüp, pygamberimiziň yzyndan ugrapdyr-da. Süjük jan şerbeti tä bolsa lepde, Sofalla ýaryşan bir derman kef aýdypdyr. Süjük jan şerbeti ta bolsa lepde, Gerekdir bendesi bolsa telepde. Süýji janyň ba dämi häzir? Ugra Hudaýyň razyçylygyna, Hudaýyň razyçylygyny yzarlap gez, ýaltanma diýipdir. Ýörürge bolmasa tä wagtyky derman. Ýörürge bolmasa wagtyky derman, Emekle, tä galmasyn içde arman. Beh, edip aýtşyny. Emekle, galmasyn tä içde arman. Sofalla Ýaryşan näme diýýär? Ýörüp bilmeseň, emekläbe diýipdir, içiňde arman galmasyn diýipdir. Emma Rasulullaň yzyna düş diýipdir. Ýörüp bilmeýäň, emekläp gal diýipdir. Hulasa Hezreti Abu Zer zatjazlaryny, goşjazlaryny, düýäň ýüküni arkasyna alyp, pälewan adam, uzyn boýly adamyşdyk özde, daýaw adam ugrapdyr Resulullaň yzyna. Tüýs iman-da, tüýs musulmançylyk-da, göberenakda, alyp galanakda. Bahana goýanakda. Ha boldy-da, düýäm-ä ýaramaz, boldy-da diýip. Merd adam hiç bahana etmez. Muň içinde kuwwat bar, muň içinde kuwwat bar. Muň içinde bir ot bar, musulmançylyk yşky, muny yzyna gaýtaran agahym. Hulasa ugra beripdir. Ve nezele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi menzilin fenazara nazirun minel muslimin fekale ya Resulallah inne hâzer racul yemşi ala tariki vahdeh. Ohm Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýene bir ýaňada gonupdyrlar. Musafir adam gonmalylar bir ýerde. Ýene bir ýaňada gonup oturanlarynda häzir turmakala hol daşdan bir gara görünipdir. Türkmen bir gara diýýär, bir adam ýörüýän ýaly, gelýän ýaly. Oň ýa Resulullah biri gelýär diýipdirler. Höwür döl daşdan gelýär, tekiz ýer bolmaly. Sähra tekiz bolmaly. Tüňňi çökekli depeli ýer däl bolmaly. Ýa Resulullah bir adam höwür ýeke gelýär diýipdirler. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem kun Eba Zer. Şeýle şo tarapy gözläp, umyt edýän sen Ebu Zerdirsiň diýipdir. Kun Eba Zer. Umyt edýän sen Ebu Zerdirsiň diýipdir. Ohm sahabalar ýokaryk galyşyp ýerli-ýerden elini şeýtişdirip gözleşipdirler. Kalu ya Resulallah huve wallahi Ebu Zer. فقال صلى الله عليه وسلم رحم الله تعالى أبا ذر يمشي وحده ويموت وحده ويبعث وحده صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم هم مسلمان yerli yerden gözler Ýa Resulallah, Ebu Zer şo diýipdirler. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Allah Teala Ebu Zeri rahmetinden aýyrmasyn. Şol gelýän ýeke ýörüp gelýän Ebu Zer, Ebu Zer ölende-de ýekeje öz çölde öljek we kyýamatda-da ýekeje öz turjak Allaha gaşyn diýipdir. Rahimallahu Teala Ebu Zer ýemşi wahdehu we ýemutu wahdehu we ýub'asu wahdehu. Allah Taala Ebu Zeri rahmetinden aýyrmasyn. Ýekeje özi ýolda ýörüp gelýär. Bu ölende aýrylanda-da ýekeje özi bir çölde aýryljakdyr bir wagt. Ýagny şu, şu oturyşykdan 20 ýyl soňram aýrylýar Ebu Zer. Pygamberimizden soňram, Ebu Bekr Siddikden soňram, Ömer el Farukdan soňram, Osman Zunnurynyň zamanynda aýrylýar. Pygamberimiz 20 ýyl önçä habar beripdir, Ebu Zer çölde ýekeje özi aýrylyp galjagyndan. Ýemşi wahdehu we ýemutu wahdehu we ýub'asu wahdehu Kyýamatda-da Ebu Zer ýekeje özi turup ugrajakdyr mähşer meýdanyna garşy diýipdir. Sadaka Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. We kana kema kale sallallahu aleýhi we sellem. Fe innehu ba'de wefati Siddik radiyallahu anh haraja ila Şami. Fe emrehu Osman radiyallahu anh fi halafetihi bir rabze. Hak Resulullahyň aýdany bolupdyr ki, elbetde-de bolmaly. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu gürrüň ştada Ebu Zeriň gürrüňini kamil edeli. Hazreti Ebu Zer alym sahaba, dünýäni äpberen sahaba, günlükje iýýäni barmyş, ertigi ýok sahaba. Eý sahabalarym, siziň haýsy biriňiz menden aýrylyşandan soňram Dykgat ediň, siziň haýsy biriňiz men ölümden soňramda şu durşuňyzdan üýtgemersiňiz, dünýesini-de artdyrmar diýende, Ýa Resulallah, mendirin şo diýen sahaba hezreti Ebu Zer. Hiç üýtgemerin, kyýamata çenli işi takwalyk dünýäni äpberip geçerin diýipdir. Oňa pygamberimiz aýdypdyr, Hezreti Isaň nämesi barmyşdyk? Ýassygy ýokmuşdy. Gumjarlary üýşürip ýatýarmyşdyk. Birje eşejigi barmyşdyk. Her kim Isa pygambaryň dünýäni äpberenligini görjek bolsa, şu Ebu Zeri görasyn diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam. Tirmizi rowaýat edýär. Be her hal. Pygamberimiz dünýeden geçenden soň. Ebu Bekr Siddik dünýeden geçenden soň, Hezreti Omar dünýeden geçenden soň, Hezreti Osmanyň halafet wagtynda Hezreti Ebu Zer radıyallahu anh Şamdamışdyk. Hezreti Osman ýanyna çagyrýar we şoňa emr edýär, halyfa bolansoň, emirul müminin bolansoň, emr edýär, sen Rabza git diýip. Rabza bir çöl meýdan, çöl mentaga. Bir maslahatdan çürim. Bir o çarwalykda oturýan adamlar. Hulasa Rabza diýen ýerde Pygamberymyzdan 20 ýyl soňra andy. Rabza diýen ýerde Abu Zer radıyallahu anh bilýä ömrüniň ahyrdygyny. Bir zenanasy barmyş ýanynda, bir dogry ýaşajy oglan barmyş. Şolara aýdypdyr. Men ölsem, meni ýuwarsyňyz, meni kefenlärsiňiz diýipdir. Sümme jalani ala qari'ati tariq. Fa awwalu men yamurru bikum qula lahu hada Abu Zer sahibu Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem fe aynunani ala defni. Men aýrylamda özüniň ömrüniň ahyrdygyny bilipdir-de Hazreti Abu Zer. Indi pygambermizden 20 ýyl soňra bir çölde haby. Meni ýuwarsyňyz diýipdir zenanasyna bir ýaş oglana. O hem ýolda goýarsyňyz meni diýipdir. O hem siziň deňäňizden şu ýolda goýaňyzda bir kerwen geler diýipdir. Şo kerwene aýdyň, şu Resulullahyň sahabasy bolan Abu Zer şuňa kömek ediň, şuny jaýlaşyň diýip aýdyň, ola kömekleşer diýipdir. Onuň zenanasy aglapdyr gygyryp. Näme aglaýaň diýipdir. Hazreti Abu Zerge. Wa ma li la abki wa ente tamutu bi fulatin min al-ard. Näme diýip aglamaýyn diýipdir. Sen bir sahaba çölde öljek bolýaň ýeke özüň diýipdir. Ol Resulullahyň aýdany. Hada Abu Zer ýemşi wahdehu we ýemutu wahdehu we ýub'asu wahdehu. Ýekeje öz çölde gelýär, ýekeje öz çölde aýryljak we kyýamatda-da ýekeje öz turjak diýýäni bolup dur. Sen ýekeje özüň aýryljak bolýaň bu sada, il-gün ýok, ýuwmaga adam ýok, jaýlamana adam ýok diýip aglamana durupdyr. Kefenläýli diýsek saňa kefen parça-da ýok diýipdirler. Fekale Ebu Zer la tebki. Eý aýal aglama diýipdir. Gowy gulak as. Fe inni semi'tu Rasulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu li neferin ene fihim le yemutanna raculun minkum bi fulatin minel ard yeşheduhu isabetun minel mu'minin. Şon bir gün Pygamberimiz aýtdy, biz 8 nefer bolup otydyk diýipdir. Ebu Zer heleýine tarif etip du gürrüň berip duha. Bir gün Pygamberimiz aýtdy, biz 8 nefer bolup otyrkak, siziň içiňizden biriňiz çölde öljekdir we şoň üstünden-de bir towar musulmanlar gelip jaýlajakdyr diýdi. Eý aýal diýipdir Ebu Zer. Menden başga hemmesi şäherde, obada aýryldy. Bir men galdym, belli men çölde aýryljak diýipdir. We enellezî amutu bi fulat. Biz birnäçe neferdik, pygamberimiz aýtdy, siziň içiňizde biriňiz çölde öljek diýdi. Menden başga hemmesi obada öldi. Wallahi ma kuzibtu we la kazabtu. Men Allah bilen and içýän Resulullah meni aldamaýar diýipdir. Men-de allamak, men şu çölde ölerin, men ölem boýuma-da bir kerwende geler üstümize görersiň diýipdir. Wallahi, ma kuzibtu we la kazabtu. Men allanamak we allamak diýipdir. Men allanamak we allamak. Ýagny Resulullah maňa ýalan aýtmady, men-de saňa dogrusyny aýdyp otyryn diýdigi-de. Oham bolýa diýip bir parça çykla bilen dolap, ýuwup, muny dolap, oham şu ýoluň ugrunda goýupdyrlar. Bir rowaýatda-da şo durşuna goýupdyrlar. Oňa boýun Resulullah aleyhissalatu vesselamyň alym sahabasy Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh bir kerwen menen Mekke tarapdan şu Rabzäň üstünden geçmeli bolupdyr. Fewejedu el cenaze ala zahri tarik Görseler bir adam, öli adam, aýrylan adam ýoluň ugrunda goýupdyrlar. Ohm ýaňky bir oglan bar Ebu Zeriň öýünde. Ýortyp öwlerinden çykypdyr. Hada Ebu Zer sahibi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Şi ol Ebu Zer haşi Resulullah'ın sahabasy diýipdirler. Festehelle İbn Mesud radıyallahu anh. We ýekulu sadaka Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ýemşi wahdehu we ýemutu wahdehu we ýubasu wahdeh. Ibn Mesud eşidenden atynyň üstünde gygyryp aglap böküp düşüp Rasulullah aleýhissalatu wesselam aýdanyna men bardym diýipdir. Pygambarymyz 20 ýyl mundan ozal aýtdy. Ebu Zer ýolda ýeke özi ýörüp gelýär. Ýekeje özi bir çölde öljekdir we ýekeje özi kyýamatda turjakdyr. Rasulullah dogry aýtdy. Gözüm menen gördüm men diýipdir. Pygamberimiz aýdanyna-da bardym diýipdir. Ine Ebu Zer aýryldy ýekeje özi şahada duşanda-da men görüp durun diýipdir. Sadaka Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiň aýdan kefi elbetde hak dogruda diýipdir. O hem düşüp ýanyna kerwen men bile kefelläp, jaýlap, doga edip şutada jynazasyny okyp jaýlapdyrlar. Ine Jeňge Tebukda Peygamberimiz ugrandan soňram biri Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh münafyklaryň yza berişi boldy. We biri-de Hezreti Ebu Zer razyýallahu anh bir yza galyp, düýesi gijä galyp, ýene-de ýekeje özi Resulullah baryp, sataşyp kerwen menen gidişi boldy. Indi inşallah indiki hepde bir muhim gürrüňiň birişi Hezreti Ebu Haýseme ol Medinede galypdyr. Ýekeje bir musulman ýaltalyk edip galan sahaba. Hezreti Ebu Haýseme, Indiki hepde göreýliň o näme işler etýä we almaly derslerini Allah köklediginden hyzmatyňyza ýetirerin inşallah. Allah Taala iman abroýdan aýyrmasyn. Allah Taala emniýetlikden, ittihatdan, din dünýe mesjit medreselerimiz ýörimeden aýyrmasyn inşallah. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýlyň, il gün watanymyza da doga ederis, ötellemize de doga ederis. Okyberiň Auzubillahi Pir aga Pir aga ilahi amin. Hatmy tesbihler, hatmy tehliller, agyr müşküllemiz bar diýenler hemmelerine dua ediwer. Amin ya mujibed dawat. Il güne watanymyza dua ediwer. Emniyet bolsun, musulmanlar agzy bir bolsun jan Hudaý. Amin ya ilahil alamin. İçerilerde bereket bolsun, mähebbet bolsun jan Hudaý. Ilahi amin. Amin ya mujib. Amin ya Allah. Amin jan Hudaý. Rahmetli ýagyllara da doga ediwer. Ilahi amin. Amin ya mujib. Nes'eluke min rahmetike. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Barakallah. Ýoldaşlaryňyzy da ýadyňyzdan çykarmaň. Subhanallah.